Assalamu alaykum vatandaşlar. Bu çıkışımdaki birinci yüzlenmem Türkmen programist yigitlemide. Yani hakerlemide. Mehriban dostum, dünyanın en güýçli programistlerine gras üşürip bilýän zehinli, ukuyply programistlerdiňizi bilýäs. Siziň hem oýanyp halkyň tarapyna geçip, halk üçin bir iş etmeli wagtyňyz geldi. Görýäňiz-de, köp doganlarymyz bu işleriň ýurdun içinde ýaýramagyny, wagt nesihat edilmegi üçin elinden geleni etýärler. Ýöne imo işlänok, internet spesial päsgelçilikler bar. Bu päsgelçilikler biz üçin päsgelçilik, siz üçin hiç adam däl. Siz daja darknetden hem habarlaşyp video alyp bilýäňiz, siziň kömegiňiz gerek. Internet blog etýänem, internet boýunça adamlar ýyzarlaýanam. Mahama işgärler dälle. Olara siziň ýardamyňyzy hemme kişi bilýär. Araňyzda şeýle ukuyply zehini ýiti olanlar bar. Siziň ol ukuyuňyz bilen bu videolar halkyň sesini, mitinklaryň videolaryny diňe imoda dälle. Türkmen telewizionynyň bolgusyz peredaçalaryny kesip, şo kanallarda da görkezip biljekdiňizi bilýäs. Eger siz hem halkyň tarapyna geçdiňiz, mahama işgärlerini aýaksyz elsiz goýup bilersiňiz. Halkyň arasynda wagt nesihat, agitasiýalar kömek edip bu hereketi has hem güýçlendirip bilersiňiz. Köpüňiz kiber atakadan goranmak ýaly guramalarda işleýäňiz. Jan doganlar gazna boş gazna atak etjek bolup duran haker ýok şu wagt. Gelin halk üçin işläliň. Bu ýüzlenme diňe ýurdun içine däl, ýurdun daşynaklara da degişli. Şu wagt diňe men bilýän Türkiýanyň şäherlerindäki programist ýigitlerimiz bu işlerde aktiv gatnaşýar. Hany galanyňyz? Cape Town, Tokyo, Slovakiýa, Serbiýa, Horwatiýa, Rumyniýa, Amerikadaky ýigitler size de degişli. Dogry, programist bolsaň islenlik ýurtda ýaşamagyň sat. Ýöne şu wagt enelerimiziň baýdak ýaly aýal gyzlarymyzyň ýaşy dökülýärkä, özüňi bilmäniň wagty dämkä diýen. Videolarda 10 miňlerçe prosmotr bar we şolaryň arasynda sizin basyňyz diýip we bu aýdylanlar adreslerine barar diýip umyt etýän. İkinji çek ýüzlenmem Taparaga, Halmradaga we Kemine doganymyza ýüzlenmek isleýän. Ilki bilen e-döwlet barady. Şol dörediljek bolýan e-döwletiň ýa-da işe öwrüljek bolýan e-döwletiň e-döwletdigini kim ikrar etmeli? Turkmenistanyň razryşany alınmajagy belli. Eger onu daşary ýurtda kiraýatlamady ikrar etmeli bolsa, onu ýurdun içindäki watandaşlarymyzdan daşyndaky watandaşlarymyz üzüňeleşer diýip pikir etýän. İkinciden hem biziň jemgyýetimiz e-döwletin tek aň taýdan taýarmy? Biziň meselemiz diňe sowatsyzlyk däl, şol sowatsyzlyk aňymyzdan kirledilendigini bilýäs. Ýöne kösedilen aýtsak korrupsiýa. E-döwlet bolsa korrupsiýa mümkinçilik ýok, awtomat aradan aýrylýar diýäňiz. Belki köp ýyllar daşary ýurtda ýaşanyňyzdanlar. Gynansak da häzirki wagtdaky jemgyýetimiziň kemçiligini dol tanamansynız. Bir ýaş olanyň göz ýetmenden aýtsam, iň ýönekeýje ýerde, şu taýda pul bermeseňem düzeler og diýilýän ýerde korrupsiýa döredip bilýän jemgyýetimiz bar. Meselem, ýaga, uno, şuňa meňze sosial üçinçiligi deýişli nowatlarda giýje ýatman nowata durup, alan soňam üstüne pul goýup garada satyp bilýän jemgyýetimiz bar. Aýtjak bolýan pikirim, e-döwletiň berjek hyzmatlaryndan peýdalanyp biljek şu wagt gaty az. We peýdalanyp bilmeýänlere kömek edýän manysyny ýene paraxorluk törep biljegi ikursuzdur. Meniň düşünşüm boýunça bir döwletiň halka berýän hyzmatlaryny ýeňilleşdirmek üçin e-döwlet töredilýär. Ýagny ilki döwlet gurmaly, soň e-döwlet. Ýöne diýişim ýaly bu meniň pikirim. 19-njy asyrda, 20-nji asyrda, 21-nji asyrda galanlarymyz we şolaryň arasynda köprü döretmeliýäňiz-de. Ol köprü baý ýaşullar. Ol köprüň adam korrupsiýa diýilýär. Düşünjesi pesräk adam işinin bitmesi üçin ýekeje ýol pul bermek mikadiýär. Biz gaýtam şu köprüni aýyrmaly. İsteseň islemeseň hemme kişi deň bolan kanunlary we düzgünleri öwrenmeli bolar sen çygardy. Ähli düşünjedäki adamlarymyzy birleşdirip täze jemgyýet gurmak dogry bolarmy diýen. We ýene-de bu meniň pikirim. Ondan döwlet guruluşuna degişli daşary ýurtda ediljek islenlik işi ýurdun içindäki raýatlanma bilen utgoşukly alyp gitmesek ýalňyşar. Sebebi nahal oturdan ýaly daşary ýurtda ekip soňam ýurdun içine göçürmek ýaly bolar öýtmek gaty ýalňyşmyka diýen. Ýene-de bir ýüzlenesim gelýän mesele mitingler barada. Ähli umumy halk bolup köçäç kılmaly diýilen gün niýetimiz diňe dünýäniň ünsüni şu diktatura çekmek bilen bir hatarda Türkmenistanyň içindäkilere de oýanyň diýen ýüzlenmeli plakatlar taýýarlamaly. Olaram bizi görüp oýanmaly. Sanlar adam bolsa. Aşgabatyň ýaşaýjylaryny oýarmak ören kyn. Ony hemme kişi bilýär. Sebebi 50%-dan
köpüse hökümet işgäri, soňam Aşgabat 7/24 kontrolly her köçe her öý. Ýöne welayatlar oýunyp biler. Eger welayatlar oýunyp Aşgabada basyş edip bilse, bizem bärden Aşgabada baryp basyş edip bilsek, ýurdumyzyň içindäki, daşyndaky ähli halk bolup utgoşukly hereket edip, agdy birlikde şu haramzadalary düňdörüp bilersiz. Eger ýurdun içini oýaryp bilmesek, bärden 2 plakat alyp gyýranymyz bilen ol alasamdyk oýnam diýen ok. Velosipedli jaýlanyp berol. Ýene de bellemeli zat, bular ýaly diktatorlar aýyrmak üçin 2 sagat köçede gyýryp gaýtmak ýeterli däl. Revolýusiýada azyndan 2 hepde, 3 hepde iş taşlap köçede bolýanyny bilýänler diýip umyt etken. Geçiriljek mitinglerde dünýäniň ünsüni çekmäge niýetlenen plakatlarda diňe bir BMG ýa-da halkara guramalarına däl, şu wagt Türkmenistanyň ykdysadyety bilen bagly bolan ýurtlara, Türkmenistanyň investisiýasy bolan ýurtlara, şol sany Türkmenistanyň iş alyp barýan uly türk firmalaryna, ýagny Gapinşat, Çalyk Enerji, Renesansiýal firmalara diktator gollamaňyzy besedin diýen manydaky plakatlar hem ulanmalar. Türkmenistandan algyly ýurtlardan, ýagny Ýaponiýa we Hytaý ýaly ýurtlarda diktator gümedip täze ykdysady reformalar geçirmäni bize kömek etmelerini soramak dogry bolarmy diýen. Ýene de bellemeli zat, ýurdumyzyň içinde hem asly halal, sowatly, kelleler, daş ýaryan ýaşlaryň bardygyny unutmaly. Olar hem şu haramhor rejimiň pidasy bolan üçin seslerini çykaryp bilmän otyr. Türkmen taryhda 70-den urak döwlet kuran bolsa, bizem olaryň nesilleri hökmünde ýurdun daşyndaky, ýurdun içindäki ähli halk bolup, täze adalatly, demokratik döwleti we jemgyýeti döredip biljekdigimizde hiç hili şek şüphe ýokdur. Bu pikirler meniň pikirim. Bärden gaýtýan ýa-da ýetmeýän ýerlem madyr, ýalňyşan ýerim madyr, geçirersiňiz. Esasy zat, ähli pikirleri bir ýere getirip, bir umumy halkyň pikirini döredip bilsek we şol boýunça hereket etsek, bizi hiç kim saklap bilmez. Dinläňiz üçin sag bolun doganlar.